Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz İldaşım. Esenlikler, yurttaşlar. Hoş gördüm. Yurttaşım. Yurttaşlar şunem bilen var. Yurdun içinde bolup geçen var. Esasy siyasat vardır halkın içinde işlenen o siyasat, gorku siyasatı. Şu hakkında bir görüngeçlik etsektik de. Hayat İldaş bu hakkında aytsaklanar var bolsa mesela üstünde olduralım. Hava indi şeyle burada var da indi nemede şurada şol 1881'den beri demede biz artık şu Rus imperiyanın kolonyal siyasatynyň aşagyna girdik da. Ondan soň şondan beri koloniýa siyasaty dowam etgelýär. Şol 81'de ýam iň soňky näme bolarak, iň soňky näme gala diýilýärmi? Orta Aziýanyň iň soňky galasy bolarak Göktepe düşdi. Ýam Orta Aziýa Russiýanyň o kolonial sistemasynyň aşagyna girdi. Ondan soň bütüninde Orta Aziýa näme? Artık koloniýa boldy. Ondan soň indi bul belli şo ýerden ýam bu milletleri tömürüp gelýärler. Bu Uluguden milleti nädip tuttu bu koloniýa eliniň aşagynda. Ýa-ni näme bardyr bir haýsy nämäniň kim aýtýar şonu? Bir generalyň, bir rus generalyň biri aýtýar. O ilkinji nämede, birinji Göktepe söwüşinde yeňilýär ruslar. Ýa-wa. Şonda diýär, Kuropatkin diýärmi, kim diýär, şo Lamakin biri şolaryň diýär. Lamakin. Hökmany ýagdaýda şu Göktepäni alamaly sebäbi eger Göktepäni alyp bilmesek biziň adajyk näme bilen eskeri güýç bilen giden bir regiony elimizde nädip tutup oturanymyzy öwrenörler bular. Diýen näme getirýär-de sözleri getirýär. Demek ýa-ni näme bilen aslan güýjem yetmezdi bilen ýöne bu propaganda, yalan propaganda bilen, gorku siyasaty bilen bu regiony elinde razdilay iblast diýär. Bölüp regiony bir-biriniň aralarynda näme dip, onuň üstüne de gorku salyp, aslan şu kolonial nemeleriň kolonial siyasaty gorku üstüne urulanda. Näçe gorku bilen nemede Staliniň repressiýalary bardyr. Hani bir şowat Sovet Soýuzy bardyr. Nädip şol Sovet Soýuzyna girýän respublikalaryň hemmesine repressiýalaryň üstü bilen nädip gorku saldylar. Ve häle bugüne şu güne çelli şol näme dowam etgelip oturda. Şo kolonial siýaset Türkmenistanda dowam edip otur. 91'de biz aýry döwlet bolduk, garaşsyzlyk aldyk, bitaraplyk aldyk diýen bir palavra bardyr. Şol fasat yaratdylar da. O garaşsyzdyr, bitarap diýen fasadyň aşagynda häle bu kolonial sistemanyň ýörek gelýäni, häle şo näme gorkuy, genotsidin gelip oturanyny şol Taparaň ýalak, Halmyradaň ýalak aýdyllar halka nämetdi da yetirip uratda. Milli Halas Etiş Komiteti şu ýanak ýagdaýlarda bir millet işgal altında bolan wagtyna Atatürk Milli Halas Etiş Komitetini gurandyra. Şo ýanak bir millet işgal altında bolan wagty Milli Halas Etiş Komiteti gurulýandyr. Ve şol Taparaň, Halmyradaň ýanak aýdyn adamlaryň ýolbaşçylygynda guruldy şol Milli Halas Etiş Komitet. Ve şol bularyň täsiri bilen şu 20-nji ýylda bir aktivleşdi. Halk bir aktivleşdi. Ýa-ni Türkmenistanyň halky bir aktivleşdi. Nähili şöyle bir ýymrak, ana garşy tarap şeýle bir gorku içine girdi bilen bir uklap ýatan ýaçaykalary uyandyrdy däni halkyň ýene-de nemesine allak bullak etdi, akylyny allak bullak etdi. Halk näme öwredigine şaşyrdy. Näme bolanyny düşünmäni galdy. Halky ýene izini serpikdirdiler da. Bu arada ýene ol gorku siýasetini ýene
yöredik gelýärler da. Ol şol hala nemeni gorku siyaseti bilen tutup otyrlar. Ene yurdun içini ayrı öz Türkmenistanymyz alýar. Hala gorku siyaseti tutup otyr şu yurdun içindäkini. Ene bugün meselem bir nemeni her bir adamy alýan, ene şol düşündirmä çalışýan da şunýanak yurdun ýagdaýy şeýle ses çykarın diýerler beli ne köpse gorkýas diýendirler. Nämeden gorkýar şol adamlar? Mesela nämeden gorkýar? Şol hökümete garşy gitdiň, seni tutarlar, türmäge atarlar, türmelenmediň ýagdaýynam gowulýar. Dogry dämi? İnsan daşy aslan şol Sowet Soýuzynyň türmeleri, öňkü sosializm, kommunizm, türmeleri dünýä meşhurdurlar. Iň özüniň zalymlygy bilen, içindäki gynnamalary bilen, açlyk, keselçilik, ýa insan daşy insanlara davranmak, tualetleri bile içinde, ýa hiçbir sanitariýa ýok, hiçbir usluw ýok, insany prosta bara döwüp taşlaýarlar türmelerin içinde. Hala da bu ayal türmeleri vardır Türkmenistanyň içinde. Ýa döwüp sınýarlar, ýani hiçbir neme ýok ýa. O bizim bu türmelerden çıkan adamlar bir daha adam bolana gaýýan. Adam olma sebebi hiç nemesi ýok artyk. Ol nemeň içine dogzak, ya dogzakym gowudur belki. Bizim türmelerden insanlara gorkyny şo ýerde salýarlar. Ene bizim odan depe diýen bir türmemiz vardır. Ady yetikdir. İçine girmegem del odan depenin adyny aýtsaň ady yetikdirýär gorku üçin. Ene bulary milletin gorkusyny şularyň üstü bilen millete gorku salýarlar. Hani ol gereğini näçinji ýylda gereğini millete emeli bir şekilde ýaýratdylar-da ýygynlanan milleti bir hatar türmeleriň içinden geçirdiler. Gorku saldylar hemme. Ene şu türmeler arkaly milleti gorku içinde tutýandyrlar. Yani demek näme demek? Sizin dikkatyňyzy siz ýanky ol ünsüňizi bölmek üçin yegellerdir, ýa-da Gurbanguludur, ýa Serdardyr, prezidentlaryň üstüne çekýändirler sizin ünsüňizi. Ýok, olar hiç bir oynayan rolu ýokdur. Ýöne bir marionetkadyr, ýöne ine şu türmeler sizin gorkuýuňyzyň sebebidir. Siz o türmelere girmekden gorkýaňyz. Şonuň üçin hem sizin gorkuýuňyzy ýok etmek üçin o türmeleri ýok etmelidir. O türmeler ýok bolmalydyr. Şunu bilmäňiz gerek sizin. Aslan mınyanak zalim, bul insan daşy haýta atyrda ýaşaýarsyz. Haýta atyrda ýaşaýarsyz. Şunýanak bir neme bolarmy? De guman bir neme insanyň üstünden şeýle bir zalymlyk edilermi? Ýok edilmeli bu türmeler. Pribaltika näme etdiler? Pribaltika ýok etdiler türmeleri. Näme üçin ýok etdiler? İlki bilen ol simboly ýok etdiler. Gorkuýnyň simbolyny ýok etdiler. Şoň üçin Türkmenistanda da bu gorkuýny milletiň içine salynan gorkuýny ýok etmek üçin o türmeler içindäki adamlara birinçiden çykarylmalydyr. Sebebi o türmeleriň içindäki aglawa insanlar haksız ýere oturandyr. Üstüne tökmet yelmenendir, ýa bir siyasi nemeden girkizlendirip köpeleri yapık suut bilen girkizlendirip kanun ýok. Kanun daşar edilen işdir bular. Yani bir ogurluk diýeli, bir ogurlukda tutdular. Bir ogurluğa 10 kil berip bilýärler da, bir ogurluğa 10 kil berilermi? O Türkmenistanda ine biz şuň hiç bir şol 1881-den bäri hiç hakyky öz erk bir Türkmen Cumhuriyeti kurulanak da ene şol neme ideologiýa bardyr. Täze Türkmenistanda türme bolmaly däldir. Ol türmeler yer bilen ýaslan bolmalydyr. Ol owadan depe ýok edilmelidir.
Näçe türmelerimiz var. Her vilayetde bir türmemiz vardır. Şagaldır, Oğdan Depedir, ýene nämedir. Bayramalda bir türme var. Daşowuzda aýallaryň türmesi var. Ýok edilmendir o türmeler. Hocam çıkırdı yani. Gorku şo ýerde. Dowam edin. Şimdi o şöyle orada da pul aklanacak olsa ortada devletin puluna aklanacak olsa ya var. Oğlu pul aklanacak olsa görevlenmeyen kuruluşlar firmalar uğurluya ya da benim Türkmenistan edilişi yani ululu olsa gereksiz halka hiç ilbahli olmayan kuruluşlar aeroport dedi, avazan dedi, o zaman hiç gereksiz yollar kurulur. Ondan sonra kuruluşlar olar, olimpiyada geçerler. Şimdi şu pul aklama görünüşü da Hindistan'da korku siyasetini da imperial aklaya yani aklaya olan da yığmaya şu türmelerin üstünden yığmaya da ediyenlemesine zalimliğini yani sömürgesini sonra türmelerin üstünden saklaya. Şimdi şöyle orada var da içindeki dışındaki adamlara yüzleniyor da yani onluklar özünü yurduna bağış edecekler yani toprağı için görüşecekler için. Birinci urgu edilmeli yerler hareket olanda yurdun içindeki Mentovskoy ve mehemmeye caylar vardır. Birim sol türmeler vardır. Şu hareket başlanan onu türmelerin kapılar açılmalıdır ya da o kapılar dövülmelidir. Şimdi şu kapılar açılanda ya da türmelerin kapıları Rus imperiyasının hiç ile zulüm etmene mümkünçülük olacak yani. Zulüm edecek olan zulümünü gözlep bilmiyor. Yani demesi yok. Karanlık ocağı yok da yığınak koyar yani. Edecek olan hareketini. Halk ortaya çıksa da şu an yurt dışındaki insan hakkını koruyucu kurulmaların gözler Türkmenistan üstünde olacak. Çok mani suratta yani metin edilecek. Yurdun içinde ne var yani? Halka karşı bir hareket var mı? Halk ne heliyorlar paraya? Şunun için berde yani kaçındalı kurban oğlu ya da yeğenler olar neme da suğunluğunda köpükler olar neme kukla ortada ekran hükmünde koyulan halk Rus imperiyasına karşı savaşmalı oluyor. Şu tayda yani sömürgeni sömürgenin doğamını bethetmeyecek olsam birincilikle yani kaçındalı türmeleri kapılar açılmalı ya da dövülmeli. Başka yol yok. Şunda edilecek olan zulümlerin, oğurluklarını yani gidilip bilmeyenler. Rus imperiyası. Ne için hareket etmelilik sorarsak bizim yurdumuzu sömürgesini bethettirmeli. Birincilikle hukuk dikilmek için, ikincilikle toprağımıza eye çıkmamız için, üçüncülükle toprağın yer üstü yer altındaki aylıkları öğrenmek ve halkımıza sindirmemiz için gerekli. Yine Zaparada workalandır ýeňşilen Igor Makarov dedi, Atchersov dedi, ITR kampanya, Ukrainadaky gurulan kampanýalar. Orsadan şu neçeler muhtarymyz edip alyp oturan bizim toplumumyzdan öňen gaýrymyz bardyr, neytimiz bardyr. Şo baýlyklar bizim geleceğimizin, geçmişimizin baýlyklary da çağlarymyzyň değişli. Bize ve bizim çağrımıza değişti. Şu toprakta native yani hakiki yerli yaşayıcıların baylıklarıdır. Yine şöyle olsun, Summan'a geçtilerde 600
87 milyon yanlışlarım arada girdeci Katar'dan görüşünde anlamda. Onun summasını yani değerini bir neçette köpeltmeli oluyor. Üstünün yani bölümü sataya ne adayında katma değeri mi adam? Ondan dışarı edilecek şol satılan önümün katma değeri var da açık bilecek iş güçleri yani önümçülüğü şu atlara ortağı olsam milyarlar, bir neçe milyarlar ne medya da ortağı iş ya. Yani şu milyarları çağrılmadan, toplumda netice ettirmek istedi. Birincilikle şu türmeleri yıkmalı ya kapılarını açmalı. Türmenin içinde de elbette birileri dinleyip oturanlar vardır. Onların tayin ortamında halkın ayağı alanını halkın tarafına geçmelidir. Eğer öğrenini geçip çağrılarının bu durumda yani açık aydın yerlerde yaşamanı isteseler mecburi edilmelidir. Bilmedim o tayda vatansever adamlar yaşayamıyor, yaşanıyor, işleyen yok mu? Bu hakta men aydıp bilecek gel 1%, 2% bağ olma mümkün. Şolara değişti esasında. Kalanlar öz adayını görür şoğun. Başına näme geldi ya gelen o. Yani kaçmalı şu neçelle 80 ortalama alsak 1880 Rus imperiyası öz edenettiliklerini şol türmelerin ya opsi zona diye saklanmayan yer şolun içinden yapıp geldi de aklak geldi eden erekenli. Yani hem çelden akla hem yurt dışından gözevçilikten eden hareketlerini yapıp baş doğru görünmeyen anonim şekilde görünmeyen yani saklayan da. Bunun devam etmeni yani zulmün devam etmene kömek oluyor. Onun için şu türmeler yok edilmeli. Türkmenistan ideolojisinde hiç emeyen kaçışın yani bolaya neredeyinde de bitmiş olmalı. Ediliyene şu atki kurumu o hakkında değil. Sonun yani ben düşüncüm var. Rus İmperiyanın bir gizleyen hareketlerinin tümrüğüsünün genosidin yığınalıp aklanıp duran yerse türmeler gibi düşün yani. Onun içindeki saklamayan elbette vardır yarındır günahkar yani suç işleyenlerin vardır. Ağlavı böyle yurdun hukukunu gözler yani şu toprağı için edilecek inovasyası olayan ya önümçülüğü edilecek. Niye de gözbaşı adamları saylanıp ya da yine hukukunu gözleyen adamlar oluyor. Yine de şoları saylap 20 yıl, 10 yıl yani. Yani kaçsın yani içinde şu adam değil yani adam olmalı yani. Şöyle yani şu korku siyaseti şunun üstünden yani nemediler da. Cemleniyor şu tayda cemleniyor. Hem gizleniyor şu tayda. Onun için bir tür meragat önemlidir, açılmalıdır, kapılar ya da dövülmelidir. Söylerak aydayım. Boşanlık varsa olmadan ben yine devam ettim. Okay. Türkmenin neredeyse var her maşgalasından bir türmeden geçen adam var da. Hälem şol gereğini şu emel usulda bir yayrat nemettilere. Her bir maşgalada türmeden geçen adam vardır. Yani kimi sorusan yanında ya ağası vardır, ya oğludur, ya doğunudur,
ya çağatıdır, näçe tanak, näçe enelerin, näçe atalaryň çağalary gitdi. Bagra garyan, näçetiniň dogany, näçetiniň agalary, eneleri, başy derejede öldürülenler näçe. Al neme şeyler adamlar var da dişini kıtıp gören yurdun içinde, yurdun taşında, yurdun içinde. Dişini ısıp gören adamlar var da. Kaçan mırpırda atıp, kaçan molor kadip kavat yurdun içi bilenem gürleşýär da. Gatganam şunyana yakylary haksızlığa orap, türmä salınıp, bagşy öldürülen nemeler bilenem gürleşýär delinare. Dişini gajapdy orda. Şu yeter bir neme signal gelsin ya da bir neme bir habar hani ayağa kalın deyip bir habar gelse vara şu damağımı çalacak näçe tanak adam var bella koyan näçe adamım var diye da gülleşen vakti. Şonyana gatyken duş geldim ben. Şeýle adamlara yurdun içinde de yurdun daşında da adamlar gatı sonku nemesinde durlar. Neme olyandıra insanlarda kavar. İnsan şeýle bir derejäge gelýebilin. Ýani hiç de farkına varmaya. Dine korkuda zaten umrunda olmaya da adamın. İnsan şeýle bir derejäge gelip otyr da yurdun içi. Jany şeýle bir jany ýakylan da bu milletin. Ýani bu jan ýangynjyna bir ayaga galasa ýani näme boljagyny bu türmelerde iskence ederler. Ýani näme diýen? Şoňa sebäpkär bolarlar. Gatty jany ýanjakdyr ýöne. Bir şu millet ayaga galasa. Türkmeninki bir ayaga galýançadyr. Indi şu diýjek bolýan bir zadym bar da meniň. Ene milletimize yüzlenesim gelýär da. Ýani bu millet nemedir? Ýani ol 20-nji ýylda bir serpikdirdiler diýdiler ha. Serpikdirmiş bolup bilerler. Ýöne bu millet hiç yere gidenak. Diňeje bir neme moduna geçti. Bir näme diýilýär oňa? Gözlemlenme moduna geçti. Kimiň näme degini durup, düşünüp, kim näme etdi, näme boldy, kim näme ortalykda, kim dogry etdi, kim ýalňyş etdi diýip şunu diňe düşünmäge sessiz durşuwat millet. Ýöne milletin köpüsiniň gözi açyldy. Kimiň nähildigini ortada o emeli döredilen o aktiv toçkalar, jurnalistlerdir, aktivistlerdir diýip bara. Näme üçin döredilen näme eýam Halkyň Sesi kanaly köp adamyň gözüni açandyr. Näme üçin edildi we nädip serpikdirdiler? Kän adam eýam göz açyldy bilýärmini? Önce tetin çıkarman otyr ýöne. Tetin çıkarmany. Bir näme, bir bolýar şeýtdir, bir näme diýilýär oňa. Bir odalmadan öň bir ýere bir tutaşdyryp goýberýän odal gitýär, şoňanyk bir näme spişka garaşyp otyr da. Täkelje bir spişka gerek şu wagt ýurda. Şoň üçin millete yüzlenýän. Türkmen milletine yüzlenýän bir zyanan olarak ine sizi şu wagt nemetýändirler. Yurtdan çıkarjak bolýandyrlar. O ýerde ine palan ýerde iş bardyr. 18 ýaşdan 25 ýaşa çelli, wizanyňy da töläp berýär, şöre nemäňiz çykaryp berýär, o ýere çykarýar, bir ýere çykarýar diýip ynanmaň şu zatlara. Sizi yurtdan çıkarıp ýene näme ulçylyk etmek diýäňiz? Näme üçin gitýäňiz başga? Türkmen näme etýär daşary ýurtlarda? Ulçylyk etýär. Bu problema beýdip çözülmeýär. Nire gideli bu problema bizim ýanymyz bilen gelýär bu problema. Bu problema çözülmelidir. Onuň yurdun üstünde, yurdun içinde çözülmelidir. Şonuň üçin hiç kim çıkmasın yurdun üstüne, yurdun içinden gaýtam, ýuwaş yurdun içine girin. Vatandaşlar, ýuwaş-ýuwaşdan yurdun içine girin, sebäbi eýam ýani näme Milli Halas Etiş Komitetiň birinji tapgyry, ine informasiýonly söwüş alyp barandyr. Indi ikinji tapgyra geçip oturandyr, bu da hereketdir.
Indi yuvoş herekete geçmelidir. Yuvoşdan. Şonuň üçin atda yuvoş ýurduň içine ýeke-ýekeden girip başlan. Ýurduň içindäki olluklar bardyr. Olaram yuvoş aktivleşip başlandyr. Ýurduň içine sana jet biz hazır haçan diýe da haçan diýip soraýan köp eýem nemeler bar. Soňky döwürde gepleşýän welin haçan bolýarda, haçan habar elýär, haçan ayaga galmaly, haçan diýip millet sabırsızlyk bilen şoňa garaşyp otyr. Şonuň üçin her kim taýin bolsun we siz näme etmelisini gowy bilýändirsiňiz. Nädir aýtdyk. Birinji bilen habar berilen wagty türmelerden başlaň we siz ýüzüne tanaýansyňyz. Türkmenlerde size kim iskence etdi, ne diye mahamalar, miliseler yüzünü tanayan da her kim yaşayan yerinde. Kimden başlamalısın? Halk goýulýandyr. Taýin bolun diýjek bolýan. Gaty ýakyna geldik. Yani Türkmen saparang diýer, Türkmen ümden aňlar diýer. Täze ýyllarda yani salut atylýandyr. Meşgurdur täze ýylda salut atylýar. Belki saluty türmelerin üstünden atarsy gerek. Türkmen düşüş. Biz taýda goşup geçeň hani bir de yurttaşyna çykdyň ýa çykyp barýanlar näme goşulmaň diýär, siýasata goşulmaň, ýyglamaň, halkyň seni ýyglamaň diýerler. Ýurduň içinde hakyň sorasaň, hukuklaryň dikelçek bolup, garyndaşlaryň ýani ejik tarabyna ýapyşýarlar. Özüňi döwüp bilmeseler garyndaşlaryňdan atýarlar. Indi bularyň gowşak taraby görünüp durda. Näçe участковый mentler bolar. Yani cinayet aktarış işleri, yani mahkemeler, mental skor işleyenler, o sovet, yine barıncıklığın o sovettir. O sovetin ilk geçeceğini mürdeçilik değiller. O çoğuların her kim halkın içinde nasıl olan hemmeti, ölüleri belli yaşayanlar, belli karındaşlarını tanıyan, yani büyük nimetini, yine tat vardır, çağlar vardır, venan vardır. Buların himmetini tanalıyar, yine buların gowşak gerçi taýdyr. Kalan halka wagda indi şolara näle garşylyk görkezjek bolsaň, ene orta çykaýna deňde de halkdan habar alyp turup, yani aňa geçirjek, halkyň näme hereket etjek bolýany öz agalaryna getirjek bolýan, ana şo ýan gagda geçen ýerlerimde. Buların öýleri bar, yakınlar var. Halkım mecburiyadaydı. Bulara ağız vurmalı olya. Demek ne? Nemesine her şekilde karşılık koyacaklar. Yani hareket etmeli bunlar için. Halka şu mesele genasidet etken, horlak eden halka yani bir kanun nemetmek olara demek için bir kanun çıkarmak etmek için gereken kanun halkın özü kanun yani yurdun halk da edilen halk öz hukukları için ayağa almalı, yıkmalı mı, yımarmalı mı, yakmalı mı, karşısına çıkan unsurlar diye ya da karşıdaşlarını doğru haklıdır. Yani sonun için halkın gözünde olsun yankıların, öyleri, yakınları, o halkın içinde göze görünen deyip veren kaziyollar vardır. Hükümet değilen idarelerle işleşip veren. Onların öyleri vardır, özleri vardır. Bunlar gözden tutturmalı. Yani birincilikle hareketin başında yankıları hareketsiz koymalı. O hareketsiz koymalı değilinde de halkın özbiler nahiliyadaydı. Hareketsiz koymalı. Belli o derecede durup biler mi, durup bilmez mi? O haklıdır. Dursa da durmasa da hakkıdır. Yani kalan halkın öyle düşünür yani kayısıyanı yani ümmet düşünün diğer. Yani
hökümet diýilen her nimäniň terör param gowşap gerşap taýy. Rus imperiýanyň gowşap geren mene nimädi? Türmeler, ýa-ni türmeler bar. Birinjilik bilen şolar etmeli, ýani iki görnüş bar da. Ondan ortağa çykyp başka yerler ýakyp ýymyrmak okma, däşe taýlar ele geçirilse boldy. Ýurt halkynyň eline geçýändir. Ýani ol häzir häkimlikde işleýän ýeri halk öňe galdy, ayağa galdy, öňüne almaly diýip loňkuldap gidip bilermi iş ýerine? Öýe odalyp tuka. Ya öýündäkilere bir neme barkady tuka. Salam aleykum diýilip tuka, ýani bu Arap nemesi bilen. Sag otyňyzmy diýip soralyp barlanda işine gidip bilermi? Şu sorawlar gaty jogap ansat da ýa-da oza berdiň şerleri ýa-da mentler, участковойлар şolar gidip işläp bilermi iş ýerinde arkaýyn? Ene şuňa çellä halkyň gowşap gerine agadyryp pelaget etdiler. Halkam haklydyr etmene. Dünýä boýunça bir ýazylmadyk kanunan bar ol. Dünýä ýüzünde de ikrar edilen kanunan bar. Halkyň her bir edeni öz azatlygy üçin her bir edeni hereketi aklanýandyr we haklydyr diýip. Şonuň üçin ýurtdaşlar gözüňizde bolsun. Galanan ýa gaýçyň ýaly ümme düşsen ümme düş, türk sözünde kim düşmedi diýär. Şonuň ýaly wagtymda ma bir näme bolun ýaly ýurtdaşlara. Gaýçan bolsa uzağa çekmeli, uzağa çekmeli. Milletim, halkym taýin bolun we ýuwaş-ýuwaş ýurduň içine girin. Çykmaň ýurtdan. Ýuwaş-ýuwaş ýurduň içine girin. Ýuwaşam däl. Biraz aktivrak girin. Hem taýin bolun. Bolýanda, ildeşler. Kommentariýalaryňyza garaşýar. Her bir sözüňiz bizim üçin önemlidir. Kommentlarda pikiriňizi ýazyň. Sağ oturun yurttaşlar.